Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Müslüman doğun soraktırla, Nowruzy täzim etmek, kufr diýip şu barada aýtsaňyz. Edi Müslüman doğun, وَلِيَعْتَى بِإِسْمِ النِّيرُوز وَالْمَهْرَجَانِ لَا يَجُوز. Birine bir hediye vermek, Nowruz'un adı bilen ya Mehrecanın adı bilen. Indi tabiatda iki mizan var. Birisi evveli Ferverdin, hemelinin evveli Nowruz. Birisi de payızın evveli Mehirmah. Ona Mehrecan. Ona Arapla ulaqan tutuğun. Bunu da bizim yurdumuzakla ulu tutuyor. Indi bizim kitaplarımızda gelen şula anırda kafirlerden qalan şoğunu tazim edip bir kafire bir zadi hediye versen hatta amal bolýa, kufr bolýa, nikahı fesk bolýa diye. Ama Müslümanlyň öz arasynda şoğunu kafire meňzeş bolup teclil tazim ediberseler öz aralarında şolary meňzeş bolup onda bu haram bolar. Yani bir kufr diýip biz ona fetwa berip bilmerik. Bir hukmy teşebbuhu var. Men teşebbeha bi kavmin fe huve minhum. Inha emma yok öz içinde şonu öz şaary bolan bir kafir bolsa, Nowruzy özünün diýanatynyň, aýynyň bir şaary bilen kafir bolsa, şu kafire sen gidip şu şaarlaryny täzim edip şoňa bir zat bersen, o kufr bolar. Emma belki adam musulmanlar mesela kän mesaillerde kafirlerin ferhenginden aldanyp şolary meňzeşräk işleri edýärler. Beli ona mu'taqid dä bolsa, onda ona biz haram diýipler, beli ona kufr hukmyny sadyr edip bilmerik.